Türkmenistan'a maýyplyga degişli ynanç hatları esasyny ulug dolandyrylmagy bilen bagly ýagdaýlar häkimetler tarapyndan seljerlip başlany. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy degişli barlyklary boýunça beýanat bermeýär. Ýöne azatlygyň çeşmeleri şeýle hatları resmileşdirmegiň käbir aýratynlyklaryny inti çekýärler. Hususan Aşgabat ýa Daxil vilayatyna degişli uluglaryň Mara vilayatyna maýyplyga degişli ynanç hatları esasyna dolandyrylmagy bilen bagly wakalar has köp inti merkezine çekilýär. Türkmenistanyň maýyplygy bolan adamlaryň awtologlarynyň ynanç hatları esasyna başga adamlar tarapyndan dolandyrylmagy dillen görkezme esasyna gadagan edilip başlandy. Diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeleri aýdýar. Uzak ýyllardan bäri dowam edip gelýän seli tejribeler 2-3 hepde bäri gadagan edilip başlandy. Diýip Mara vilayatynyň bolan beýleki bir sürüj aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy çeşmeleriň bu maglumatlaryny tasdiklap Aşgabat şäherine hem polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan bir meňdeş çäklendirmeleriň girdilip başlananyny aýdýar. Türkmenistan awtolog ýerleri öz araglarynyň başga adamlar tarapyndan dolandyrylmagyna ruhsat bermek üçin ýerli notariuslarda ynanç hatlaryny resmileşdirmeli bolýarlar. Şeýle ynanç hatlary ulug ýerleriniň diňe ýakyny hossarlaryna berilip bilinýär. Türkmen kanunçylygyna ýakyny hossarlar ata-eneleri, äraýaly, çağalary, baba mamalary, awtyklary, süýtdeş we dolu süýtdeş däl doganlary ödüçin alýar. Ýöne maýyplygy bolan adamlar ýakyny hossarlardan özge adamlara da ynanç hatyny berip öz uluglarynyň dolandyrylmagyna ruhsat berip bilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri soňky hepdelerde şeýle tejribeleriň çäklendirilip başlananyny aýdýarlar. Aýdylmagyna görä, polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň Mara vilayat çakamçasy kimleriň maýyplyk esasyna şeýle ynanç hatlaryny resmileşdirenlikleri barasynda ýerli notariuslardan degişli maglumatlary alypdyr diýerler. Kim maýyplyga degişli ynanç hatlary esasyna ulug dolandyrýan bolsa, şolary polisiýa tarapyndan jaň edilip bu resminamalary öz islegleri bilen ýatyrmaklyk talap edilýär. Diýip marly bir çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle ýagdaýlaryň esasan ahal we Aşgabat döwlet belgisi bolup Mara vilayatyna hereket edýän uluglary degişdirmegine ünit çekýärler. Ýagny seniň ulugyň döwlet belgisi Aşgabat şäherine ýa-da ahal vilayatyna degişli. Ýöne seniň özüň bolsa Mara vilayatynyň ýaşaýjysy diýip polisiýa işgärleri Aşgabat Mara aralygynda ynanç hatlary esasynda ulug dolandyrýan käbir taksi sürüjilerini sorag edýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli ýaşaýjylary sitirleýär. Aşgabat Mara aralygyna ýolagçy daşıyan bir näçe taksi sürüjisi şeýle barlyklaryň göçürmeginiň öňü sürüsine magistralyň ugruna polisiýa barlyklarynyň hasda ýygjamaşyp başlanyny aýdýarlar. Olar Mara vilayatynda ýazgyda durup, Ahal vilayatynyň uluglarynda taksiçilik edýän adamlardan dürli bahanalary bilen 200 manat möçberinde para alyp başlapdylar. Diýip sürüjiler aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatda maýyplyk esasyna resmileşdirilen ynanç hatları bilen dolandyrylýan uluglaryň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri tarapyndan jerime drolgalaryna alınıp gidilýänini aýdýarlar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistan uluglary degişli dilden görkezme esasyna berilýän gadaganlyklar bilen tanalýar. Bu ýurtda gara ýa-da goýy renkli uluglar häkimetler tarapyndan gadagan edilýär. Ýol polisiýasy wagtal seýregen bolsa, hatda uluglarda radio antenalarynyň daşyna çıkarylmalygyna çenli gödäwçilik edip bilýär. Aşgabatda ýakyn wagtda ulanylmagy berilen täze halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziň tölegleri paýtagtlaryň köpüsinde nägilelik döredýär. Ýakynda bu merkezde saglyk bejergisini alan raýatlar tölegleriň aşy gymmatlygyndan şikaýet edýärler. Üstesine de olar merkezde iň esasy we ýönekey derman we medisina serişdeleriniň hem tapdyrmaýandygyny, bulary öz hasaplaryna satyn almaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 noýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Bu merkezde 10 gün saglyk bejergisini almak üçin azynan 5-6 000 manat resmi tölegi geçirmeli bolýar. Döwlet saglyk ýaşandyrýyş hyzmaty diňe ýatýan otoňa ýeňillik berýär. Galan ähli tölegleri näsaglaryň özü tölemeli bolýar. Diýip ýakynda bu merkezde saglyk bejergisini alan Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda ortaça aýlyk haklarynyň 2000-2500 manatdygyny göz tutanynda her bir hassa özüniň 2,5 aý zähmet haky möçberinde töle geçirmeli bolýar. Merkez öýkün, ýürek näsazlyklaryndan, iç we süýjü kesellerden ejir çekýän we beýleki näsaglaryň saglygyny dikeltmäge gönükdirilendir. Onda dürli operasiýalar hem geçirilýär. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan paýtagtlaryň ençemesi merkezde saglyk bejergisini almagyň onuň şu ýylyň oktyabr aýynda täze binasynyň açylyp ulanylmagy berilmeginden soň üýtgendigini aýdýar.
Mundan 3 ýyl ozal merkezin köne binasyna 10 günlük saglyk bejergisini almagyň төлegi häzirki töleginiň ýarysyndan hem az bolýardy. Dip Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mawtumly şaýolunyň ugrunda yerleşen Halkara Fiziologiya Ilmi Kliniki merkeziniň köne binasy 2021-nji ýylyň ahirinde ýumruldy. Onuň täze binasy 2024-nji ýylyň 9-njy oktýabrynda Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda açylyp ulanylmaga berildi. Resmi metbuat 250 orunluk merkezin sebitde ýeke-täkdigini aýdyp, onuň dünýäniň öňde barjy öndürjileriniň iň ösen enjamlary bilen enjamlaşdyrylandygyny bellidi. Ýöne bu merkezde yatyp saglyk bejergisini alan paýtagtlaryň ençemesi Lukmançylyk edarasynda iň esasy we ýöneki medisina we derman serişdeleriniň hem tapdyrmaýandygyny aýdýar. Müňlerçe mana tölegi geçireninden soňra da spirt, medisina paxta we damardan damja göýbermek üçin sistema ýaly ýöneki serişdeler hem ýok. Olary hastalaryň özleri merkezin binasynda yerleşen dermanhanadan erkin bazar bahasyndan satyn almaly bolýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä bu dermanhanada käbir dermanlaryň we medisina serişdeleriniň bahasy beýleki dermanhanalar bilen deňeşdirilende hasta gymmat. Şol sebäpli näsagyň howsarlary olary merkezin daşynda yerleşen dermanhanalardan satyn alyp getirmeli bolýarlar diýip, ýakynda bu merkezde saglygyna seretdiren Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Paýtagtlaryň ençemesi hökümet saglyk merkeziniň täze binasynyň guruluşyny edilen çykdajynyň öwözüni näsaglaryň hasabyna doldurjak bolýany çemeli diýip nägilelik bildirýär. Käbir hastalar Aşgabat Saglyk Müdürlügine şikaýetçi bolup arza hem ýazdylar. Ýöne olaryň arzalary kanagatlandyrylmady. Sebäbi bu merkeze isi bellenen saglyk işgärleri hem müdürlük bilen bile işleşýär. Dip Aşgabatly ýaşaýjy sözüni jemledi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalýan merkezden we Aşgabat Saglyk Müdürlüginden tesbir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň merkezin we müdürlügiň Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň web saýtynda görkezilen telefon belgilerine jaň edip habarlaşmak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň ýolbaşçylary saglygy goraýyş ulgamynda uly üstünlikleriň gazanylandygyny, täze lukmançylyk edaralarynyň işi girdilendigini we ýurt raýatlarynyň saglygyny halkara ölçeglere laýyklykda bejermek üçin ähli şertleriň döredilendigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Muňa garamazdan habarçylarymyz ýurduň saglyk edaralarynyň zerur enjamlary bilen ýeterlik derejede üpçün edilmeýändigi, derman ýetmezçiliginiň saklanyp galýandygy we saglyk tölegleriniň gymmatdygy barada ýygyderli habar berýärler. Orset 21-nji noýabr güni erden Ukraina garşy uly raketa hüjümini edip azyndan 2 sebäpde ziýan ýetirdi. Ukrainanyň howa güýçleri we sewit ýolbaşçylary habar berdiler. Bu aralykda tutuş ýurt bir näçe sagatlap howa hüjümi duýdurşy aslynda boldy. Rus hüjümi kontinentara ballistik raketasynyň ulanylmagyny hem ölçün almak bilen Ukrainanyň Britaniýanyň beren Storm Shadows raketalaryny we ABŞ-da öndürilen Atacms ulgamlaryny Prezident Joe Biden'ın uzak oýlanylan tasdiklamasyndan soň Russiýanyň has içindäki nişanalara zarar vermek üçin ulanan nuwarda çykan habarlaryň ýanyna gawat geldi. 2024-nji ýylyň 21-nji noýabryny ýerden Rus goşunlary Dnipro şäherine, tesgalara we möhüm infrastruktura dürli görnüşli raketalar bilen hüjüm etdiler. Hususan Russiýa Federasiýasynyň Astrahan sewtinden kontinentara ballistik raketalary atyldy diýip harby howa güýçleri Telegramda eden beýanatyny aýtdy. Kreml kontinentara ballistik raketasynyň ulanılan nuwarada aýdylýanlara düşündürüş bermekden ýüze gurdy. Rus hüjüminiň esasy nişanasy Ukrainanyň iň möhüm senagat merkezi bolan Dnipropetrovsk we Günerti Novosibirsk paýtagty Dnipro şäheri boldy. Ukrainanyň harby howa güýçleri kontinentara ballistik raketalaryndan başga Rus uçurlarynyň bu hüjümde hipersonik K-47 M2 Kinjal raketasyny we 7 sany subsonik K-101 ganatly raketasyny ulananyny aýtdy. Ukraina howa goraýçylary 6 sany K-101 raketasyny urup gaçyrdy diýip harby howa güýçleri aýtdy. Dnipropetrovsk gubernatory Serhiy Lysak öz sewtiniň Rus hüjüminiň esasy nişanasy bolanyny aýtdy. Agressor
ir sagatlardan başlap bizim sevtimize köpçülüklerin hücum etdi diýip gubernator Serhiy Lysak Telegramda aýtdy we deslapky maglumatlara salgylanyp Tewit paýtagty Dniprodor Senagat deskasyna ziýan ýetenligini, hüjüm netijesinde iki ýerde ýangyn turanlygyny hem sözüne goşdy. Poltawa Tewitiniň merkezi Kremenchukda hem partlamaların bolanlygy habar berildi. Adatça ulanýan pilotsuz uçur hüjümlerinden tapawutlukda Moskwanyň bu hüjümde bir topar çalşyrymly raket ulanmagy Ukrainanyň Gunvatar tarapyndan berilen ulaq raketa ulgamlaryny Russiýanyň hasçyna zarurmak üçin alan ruhsatyny we ol ýaraklary ulanmagyna berilen jogaby meňdiýär. Rus harby blogçylarynyň we Reuters habar gurulugynyň çeşmesiniň 20-nji noýabrda beren maglumatyna görä, Ukraina Russiýanyň Kursk sewtini Fransiýa bilen Britaniýanyň bilelikde öndüren Storm Shadows raketalarynyň 12 çemesini atdy. Bu sewtiň bir bölegi awgust aýyndan beri Ukraina güýçleriniň duýdansy hüjümi netijesinde Ukrainanyň gödekçiligine galýar. Britan Premier Ministri Keir Starmer'in medeniýet wekili bu raketalaryň ulanlyp ulanylmagyny tasdiklamakdan saklandy. London öň 250 kilometr aralyga niýetlenen Storm Shadows raketalarynyň Ukrainanyň öz şäherine ulanylmagyna ruhsat beripdi. Şu hepdeniň başynda aýdylmagyna görä, Bidenin ruhsat berenligi habar berilenden soň Ukraina Orsiýetiň Bryansk sewtindäki harby deska garşy edilen hüjümde Atakams ulgamlaryny ilkinji gezek ulandy. Aktam bu ýaragyň ulanylmagyna razylyk görenligini resmi taýdan tasdiklamady. Ukraina bolsa Orsiýetdäki nişanalara garşy Atakams ulgamlarynyň ulanylanyny gönümel boyun almady. Moskwa Ukrainanyň Gunvatardan alan ulaq ýaraklaryny Rus territoriýasyna hüjüm etmek üçin ulanmagynyň bu konfliktiň çynlyky mögüjemegine sebäp boljakdygyny öňden bäri duýdurup gelýär. Moskwa 21-nji noýabrda ABŞ-nyň Polşanyň Baltyk kenaryndaky Redzikowo şäherinde açylan täze raketa gorunç bazasynyň ýadro howpunyň umumy derejesiniň ýokarlanmagyna alyp geljekdigini aýtdy. Bu baza 13-nji noýabrda NATO'nyň Haskin raketa galkanynyň bir bölegi hökmünde açyldy.